Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, adlan jelese, jeleseyi porsuşa pasuh sorag jogabymyzdan. Rabbim Allah teberek we taaladan biz hem umyt etýäs ki, çekilýän zähmetleri kabul etsin, bir zeri'eýe haýyr etsin, bir haýra Rabbim Allah teberek we taala şu jeleseleri sebäp etsin inşallah taala. Geçenki jelesede bir sorag menden bolupdy, şony Awdan suratynda men şoňky Hanefi mezhepden oň aýdan zadyny görmäpdim, dogry jogap berip bilmedim. Sorag şuň üstünedi. Bir iki dost bolup barýarlar, nirä garşyn barýarlar, hamana terhana garşyn barýarlar. Maşyn dostunyňky, o-da gapdalynda otyr. Osam gapdalyndaky ranenda, ranendaň özi ranende giden ýadaýar. Ýa be her surat, ýadamasyn. Ýanyndaky ýoldaşyna Gel sen meň elime süraga diýýär. Osam şondan sürüp barýarkala ýaňky dostunyň maşynyny agdarýar. Ýa tesadüf etýär, çakyşýar, haýsy bir ýagdaý, haýsy bir şo maşyna zerer gelýär. Osam şu sada aýa şol adamy ki şo maşynyň eýesi bolup öz dostundan şuparyň kömek isläpdir, gel sen maňa hem şu suratynda maňa kömekleş sürüşmede diýipdir. Aýa şondan garamat almasy, şondan şo marahym bolan harjyny tölemeklik ki sen etdiň diýip şondan marahym şu suratyny almaklyk, garamat almaklyk aýa dogrymy ýa dogry däl. Muhterem musulman doganlarym Hanefi mezhep boýunça wagtyky ne tana şu maşyn bolsun, haýsy bir zat bolsun, haýsy bir zat bolsun ki sen şony amanat edip birinden alýaň, motor alyp gitýäň küllen özüň. Sen gapdalyňda sür diýmäpdir ýaňky ýaly, maşyny alyp gitýärsiň, bir özüňe beripdir sen. Hamany panelik baryp geljek diýipdir. Şoňa meňzeş haýsy bir ýagdaý bolanda, amanat bolup alyp gidilinende ýa ýaňky ýalak amanat maly sürende, eger şol maşyna ýa wekile gelýän zererde şol gapdalynda şu amanat alyp giden adamyň hiç bir nakşy ýok, ýagny kemçilik etmäpdir, artist-bady çykarmapdyr, beýläk-şeýläk aýlamapdyr, öz ýanyndan özi ýok-ýok bas zikzak gitmäpdir, hi? Barýaka bir demde bolapdyr. Şu bir demde bolan ýagdaýda ki, şu ranendamyz, şu amanat alan adamymyz şoň hakynda hiç bir öz elinden gelýän haýry edip, başardygyndan gaýym durup-da, şu suratynda şoňa bir kemçilik gelse musulman dogan, o tarapy mukabylyň ol adamdan garamat almaklygy we şu suratynda barahym sen meň harjymy ber diýmeklik musulman dogan, şerigat boýunça dogry däl. Motor biriňkini amanat alyp gitipdirsiň, maşyn amanat alyp gitipdir, amanat alyp gitipdirsiň, ýaňky ýalak ýa gel sen sür diýipdir, sen-de şo amanatyňda näme etdiň, hyýanat edipdirsiň, näparyn, hamana zikzak gidipdirsiň, artist-bady çykarypdyrsyň, dogry indemäpdirsiň, ukyň gelip dursa sürüpdirsiň. Haýsy bir kemçiligi ki, sen seň üstüňden kemçilik bolup şol işi edip-de, şol alnan amanata Şo suratynda kemçilik gelen bolsa, munda şoň eden kemçiliginiň ýerine haýsy bir munda harç bolsa, borç bolsa, şony hem tölemeklik gerek. Ýok, ýaňky aýtşym ýalak hiç bir bolan zat ýok, birdende bolapdyr bu suratynda, oňa barahym suratynda bir, ýagny barahym oňa garamat o tarapdan almaklyk şerigat boýunça musulman doganlarym dogry däl. Hop, indi-de baraýly, musulman doganlarymyň biri gelip dur. Salam aleýkum. Waleýkim salam. Hany oglan gowmy? Gowy elhamdulillah. Ussat gowy dämi Allah? Alhamdulillah gowy. Sagmaky? Gurgun Hudaýa şükür. Allah kuwwat bersin. Allah'ım Bakaljan soraň bolsa sora. Diňe-de bilýän ki gabanin bir sorag sorman ejazaň bar. Hawa men şu bir sorag şu wagt ýanymda-da ýoldaşlam bardy. Şol ähli sünnetde ýaňky Hanefi mezhebiniň içinde sünnet namaz okymaýaň biz zatlary. Öýle namazyň sünnetleri bolýar, ertiň sünneti bolýar. Hawa. Şu sünneti muakkede dämi şoň hökümi? Ähli sünnet boýunça dört mezhep ähli sünnetde 17 rekat parz okylýar. Hanefi mezhep boýunça galanyna tam 32 rekada barynça sünnet okylýar. Ertinem iki rekat sünneti, öýläniň sünnetleri, agşamyň sünnetleri, ýatsyň sünneti, hemmejek bir sünneti muakkede, ony terk etmeklik ulakan günäkärçilik. Ha. Ýo bu diýä şo meselem sünnet sünneti terk edeniň bilen diýä käde wagt ýadaw bolup bir zat bolup terk edeniň bilen o dünýede sorag boljakmy şondan diýä-de şon bir meselem sünnetiň hokmy näme hetde diýä meselem nagat jetdiýeti bar diýä meselem şuny terk edeniň bilen jähenneme bolýaňmy diýä-de. Sag başga başga. Jenneti jähennemligini Allah teberek we taala bilýär. Ýöne hokmy aýdyp bereýin. Farzy terk etmeklik haram, Wajyby terk etmeklik haram, sünnet-i muakkedäni terk etmekde ullakan günäkärçilik. Otam şularyň üçüsini-de terk etmeklik adamyň başyna bela getirýän zat. Hem dünýede, hem ahyretde terk etmeklige ejaza ýok. Ýadawlyk bir zat diýersiň, hop, sen ýadaw bolupda işleýärsiň-da. Ýadamda sen işlämde sen ýadadym diýip duraňa, sen işleýärsiň. Biliňi daňýarsyň, suwjagaz içýärsiň. Ýadawmyň hamana, birinde istirahat et. Ýarym sagat bir ýat, wagta kändir namazyň. Hamana fereden sen äwwelçe musafyratdan gelip dursuň diýeýin-le. Äwwelçe musafyratdan gelip bir ýatyn okajak bolsaň içiň gyrylyp barýar, biliň marakyň tökülip barýar. Aga bir üç-dört sagat ýat, şerigat boýunça şoňa ejaza bar, turandan soňram marakyň namazyňy okaýarmyş surat. Ha, boldy, tamam. Ýa şo bir sowal et diýipdiler, duşim ýok diýdi, men özüm soraýyn diýdim-de. Boldy inşallah boldy. Allah ýaragyň bolsun. Boldy. Allah jaza haýryn bolýar. Assalamu alaykum. Aleyküm assalam. Gaty çekonym bolmady. Gaty deýin. Tamam. Şu bir musulman doguldum. Ýani biz ähli sünnet boýunça haýsy bir wagt barahyn bir şerigat boýunça sünneti muakkede diýilse, ony hiç wagtda terk etmeklige musulman doguldum ejaza ýok ýani. Assalamu aleykum. Hacı ahuna goma. Alhamdulillah. Gawmy halyň? Sag matyňmy? Hacı golun çökmeli. Alhamdulillah. Jan gara Abdullatif men. Golun çökme gowmany. Alhamdulillah. Salamat bol. Haýsy Abdullatif? Bir Instagramda näçe gepleşendir pädendir. Sowti berendir ýaňşam ol. Salamat bol. Taňry ýalkasyn, ýüzüň ak bolsun. Jan gara işiň bolsa sen aýdar. Men bir soalym bar Tahunay. Jan Latif jan, aýt göreýin. Şi Mesken Merden şi. Aha. Mesken Mer şi 100 milyon wam berilýär diýemi, 40 milyon tümen öňünden berilýär. Öňünden dökmeli meselem adyň çykanda, ondan soň da bäz etmamy karda 40 milyon dökmeli däl. Onam şu 100 milyonda wam berilýär diýe. Wam indi şoň indi özi pul berýändir bize ýa özi alyp galypdyr. Şu öz adymyza geçirýändir. Hulasa şo Mesken Meriň hokmy näjire? We-de, Nasipjan, külli wamlar iki döwlet be her bahana bilen, be her surat ibarahym biz ähli sünnete berýä, şo biziň fykhymyza görä bolsa, biz hop halal bilýäs. Ýogsam-da halal däl bilýäs. Muň hakynda seň serfen aýtmaklygyň bilen fetwa berip bolmaýar. Öňki jelesede, ondan öňki jelesede biri geldi-de, siz haýsy bir bankdan, haýsy bir nahatdan, haýsy bir organdan wam aljak bolsaňyz, Şoň bir broşury bar-da, bir aýynname-i etaýy wam bar. Bir öz bir düzgünleri bar, şeýle, şeýle, şeýle şeraýyt diýip ýazypdyrlar. Şo şeraýytyň PDF-ini sen alyp bize ibermeli bolýarsyň. Ony biz Darül Ifta bilen irtibat tutýas. Şoň şeraýytyny bir bökseňgin etýärler. Dogry bolsa dogrulygyny aýtýarlar. Dogry däl bolsa dogry dälini aýtýarlar, ýogsam-da saňa ýol görkezýär. Şu suratyny ol sebäbi biz seň aýtýanyň bilen muňa netije fetwa berip bolmaýar. Sen eger maňa jogap kamil isleýän bolsaň, şolaň manasyn şol PDF etaýy wamyn manasyny alyp maňa iberersiň, inşallah men Darül-Iftadan saňa kesip teklip edip bererin. Şu wagt jaýyň üstüne sud geldi işgal ýok hä saňa puly gelmese ýöne fakat jaýyň üstüne sud çekýär. Näme jaýyň üstüne? Özleri salyp berýär. Şu wagt meselem jaý salyp berýär meskenlere däl. Bir Sen hiç güne. Ejaza göre şi Döwlet agaň berýän wamlaryny. Ähli sünnet boýunça halal etmeklik bar ahim, beter aňsatjak bize. Beter aňsat. Muşkil nirde? Biziň diýemiz edenaklar. Şaraýty ähli sünnet goýýar. Tamam sen şu wagt dirkak gurýar-da bize bilýäňmi? Sen dirkak nädip gurýarsyň? Hamana bermermi-ka diýip gurýar-da bize. Hamana awwalyndan mana hem dirkak palança diýip goýýar. Gijä galsaň. Hol sen dirkak gurup berme, hamana palany bamar mana getirme. Aga, öýüň senedini getir. Eger wagtynda bermeseň mana hem biz şuny satýas diýese mana hem tarap ýene jany bilen baryp şoňa berjek-de. Ýeňilden ýeňiljek buny aňsatjak dogrusyny bolýar ki, ýöne gynansak-da şula biziň aýtýanymyza görä amal etmeýärler gynansak. Boldumy inşallah taala. Sen inşallah PDF-ni iberersiň. Elen aman, jazakallah. Bolýar, sag bol. Bolýar, bolýar. Allah ýaryň. Elen aman, sag bol. Sag bol. Wait, wait, wait. No. Wait, wait. Suman oglunyň interneti zeýifmi näme? Gelibilmändir. Ýene biraz gözleşeýdi, bolmasa başga birini çala getireris. Internet zeýif ýarak bolýar. Osman doganlarym west etýän weli gelibilenaklar. Belki özi gidipdir gelmäpdir. Salam aleyküm ahmet. Waleýkim esselam we rahmet. Hany oglan gawmyň? Gowy Hudaýa şükür. Hanym gawulyhym dady bar. Salamat bol, öňde gawulyň. Gawmy ýa halyň? Gowy da Hudaýa şükür. Jan garagöz işiň bolsa aýtda dur. Bir ýoldaşym bardy. Munuň mysaly bardy. Bu diýýär, aga, Resul diýýär, aga, Hudaý Tagalaň elinde diýýär, şu dünýäde diýýär, hiç ajyndan ölen ýok diýýär. Ondan diýýär, bu Afrikadaky ajyndan ölenler näme diýip diýýär, bular diýýär, ajyn ölýär diýýär. Men şuny bir açyklap berseň. Ýene bir öwürläp aýt aýdanyň awadan düşünişmedim. Näme diýdiň? Ryzk Allah Tagalaň elinde. Ryzk Allah Tagalaň elinde. Hiç bir bende-de ajyndan ölen ýok diýýär meselem. Ondan diýýär, näme diýip diýýär, Afrikada bir agar adam diýýär, ajyndan ölüp ber diýýär, dämi? Hawa, bu soragyň jogaby musulman dogan şi ki, Allah tebarek we taala razyk. Hudaý tebarek we taalanyň sypaty fakat razyklyk däl. Allah taala hem adyl, hem hakim. Hawa. Hudaý taala şu wagt men senden bir zat sorajak da, indi şuň soragyň jogaby şu men soragymda ýatyr da. Hudaý taala şu bir adyl dälmi? Hudaý taala adyl. Indi hem adamlar zulm etýär. O kim zulm etýär? Şol adamlar diýse Hudaý Tagalaň hokmunda durmaýarlar, şola zulm etýärler. Hudaý Tagala oňa razy däl. Indi Hudaý Tagala bir razyk. Älem jahan ryzkyny boýun alypdyr. Biri gelip biriniň ryzkyny hafpenjany baglakalam bilen öýde aç öldürýär. Kim zulm etdi? Şo bende zulm etdi-da. Hudaý Tagala ryzkyny täýin edip goýupdyr. Ýöne bende bendä zulm edip, şu musybat başa gelip. Hudaý Taala ryzky mukadder eltjek, emma Hudaý Taala dünýäni alem esbap goýupdyr. Şonluk bilen bende bendä zulm edip barahym, Hudaý Taalaň mana edalatyny zir saz salyp bolmaýar. Bende bendä zulm edip Hudaý Taalaň razyklygyny hem sorag astyna salyp bolmaýar. Hudaý Taala benden ol Afrikada ýaşagan meni şerde fakat o taýda däl. Şu wagtda mana şu obaň içinde biri iki nefer barahym öýe salsa. Gapyny gulplap goýsa, hop, açlykdan ölüpdir-da. Biz diýip başarmaýarys, Hudaý Tagala razyk munuň rysgyny bermäpdir. Hudaý Tagala mukadder edipdir, şu bende dünýä alym esbap-da, şo sebäp bolupdyr şoň şeýdip ölmekligine diýdik. Boldumy inşallah? Eliň armagyna goşan. Boldy inşallah. Allah ýaranyň bolsun. Bolýar, bolýar. Assalamu Getirdim. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Molla Jebrail gawmy? Internet gaýra bakan olanlary hümmetden gaýra taraplardan. Alhamdulillah gawy. Gawmy ýa halyň? Alhamdulillah Hudaýa şükür. Allah kuwwat inşallah. Kabul bolsun taat. Alamat bol diýsin kuwwat. Jan Jebrail jan, soraň bolsa aýda. Ussat jan. Jan. Orta näçe wagt bäri sual tamamy alamy türkmen sähra bolýan tedbir zeýifligindenmikä ýa ussatlaň bir Döwranjan, internetiň zeýif. Sesim barýar şu wagt. Internetiň internetiň zeýif, sesiň maňa dogry gelenok. Şu wagt Internetiň zeýif. Owjudäki bolýan ýa Hop, Döwranjan, senden mäzret haýy etýän dost. Sen sesiň gelmeýär wagt alyp dur, bolýamy? Gelýärmi? Şu wagt geldi gelşine. Aha. Animatdam şu wagt. Şu wagt animat hawa. Hawa. Şu wagtky ýagdaýlaky bolup duran zat howzele mollalary kamilen boşaşyp barýar, tökenişip barýar. Bir näme bir serşinas bir illeti, delili näme käşiň bir ulamalarymyzdan ke ýa mollalardan ke gelip ke howzelemiz boşap tökenip barýar. Bir pikirim harap şu böwretde küllen. Muň jogabyny Musulman dogan sen gödeş aga bolýamy? Sen, sen gödeş aga. Muň jogabyny bereýin inşallah. We-de sorag şoň üçin ki biziň hüjrelerimiz näin boşap barýar? Hüjrelerimiz wagan şu wagt şeýle. Ýyl-beýil mollamyz azalyp barýar. Başdaky manatyk ählisini gözleýäňde, olaňky köpelde köpelýär azalana. Muşkil nirde? Muşkil musulman doganlam biziň hüjre ýörtýän ulamalarymyzyň ella maşa Allah tagbasynda. Gynansakda bäri başy, gynansakda biziň hüjrelerimizde aýy, gyrky, ýüzi, ýyly, kişi ki Türkmenistan düşürilip du, şuňa şerigat boýunça ýa haram ýa haram hökmünde diýilýär, gynansakda biziň tagsyrylarymyz köpüsi, hemmesi diýemak, hemmesi diýip aýdamak, köpüsi gynansakda şuny bir ýagşy niýet bilen ýuwaş-ýuwaş aýtjak, aýtjak diýip ýörler, haçan aýtjagyny Allah Tagala gowy bilýär, şoň gynansakda mollalarym baryp şoňa iýdirýärler, içdirýärler, ämin diýip-de çykyp gaýtýarlar. Osam wagtyky logma dogry bolmasa, molla hem dogry bolmaýar. Logma dogry bolmasa, fikir dogry bolmaýar. Molla dogry bolmasa, maksat, taam dogry bolmasa, duýgy dogry bolmaýar. Suhtyň harap bolanyndan soram, galan zatlaň dogry işlemeýär. Osam şo taýdan şu bir ulakan sebäbiň biri. Ýaňky sure Inna a'taýnakel kewserde-de gelgin-la. Allah tebarek we taala näme diýýär? Fesalli li rabbike wenhar Inne şäneke hul ebter. Eý Muhammed Mustafa, bişek seň duşmanyň gury kesik diýipdir. Gynansakda ella maşallah türkmen il arasynda ýördüp duran hüjrele sünneti ýörtmä dursun sünnete ters. Sünnete muhalyf. Sünnete garşy durýarlar. Sünnet näme Henefi mezhep. Henefi mezhep boýunça amal edilmeli. Şu amal edilmeli zatlara gynansakda şerigat boýunça dogry amal edilenak. Şo sebäp bolýar biziň hüjrelerimiz gün-gün boşap barýar. Allah Tagalaň mededi, nusreti biziň arkamyz gynasak-da, şu zatlaram boşap gidibilýär. Ýene-de bir elleti Jan. Şunagam bir düzeljek bolsa, bir ýola geljek bolsa, näme bir olakan bir Delili bar ki şu zatlar kamilen bir düzelsin, dogralsyn, howzelemiz gawy ýamaşgapdan terakki etsin. Allah teberek we taalaň Kuranda aýdan gürrüňi şi, Ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun nar ve ma lekum min dunillahi min evliya summa la tunsarun. Ve la terkenu ilellezine zalemu Zalymlardan ýaňa, şerigat depeläp berenlerden ýaňa, sünneti masgara edip berenlerden ýaňa, din şerigata dogurdylmaýanlardan ýaňa, şolardan ýaňa meýil etmäň diýipdir. Meýil etseň näme bolar? Fetemessekumun nar. Jähennemiň ody size deger diýipdir. Ondan soňra, Ve ma lekum min dunillahi min ewliýa. Siz eger wagtyky zalymlara, günäkärlere goşulyşyp, şolar bilen bile bolsaňyz, Allah tebarek we taala size Allah taaladan başga kömekçi ýok, summa la tunsarun soň kömek edilmersiňiz diýýär. Eger biz hüjrelerimiziň dogrularyny isleýän bolsak, bütin uly türkmen iliniň dogrularyny isleýän bolsak, biz Henefi mezhebe gelmeli. Henefi mezhepdäki bar zady bar etmeli, Ýok zady ýok etmeli. Sadaja şerigata amal etmeli, kitap, kitaplar şu hüjrede okulýar-a. Şo kitaplar biz-de şo kitaplary okaýas, başga zat okaýamyzok. Şo kitapdaky bar zatlar amal edilse, haýsy bir zat taýdan, halal taýdan, haram taýdan, mustahap taýdan, iýmäň gürrüňi, içmäň gürrüňi, geýmäň gürrüňi, toýuň gürrüňi, ýasyň gürrüňi, nikaň gürrüňi, haýsy bir gürrüň bolsun, Inşallah şoň berekedine Allah tebarek we taala näme etjek? Nusret eder, kömek eder. Emma bu sürgüniki biz alyp barýas, Allah taala summa la tunsarun, medet edilmersiňiz diýýär. Medet arkamyza geljek bolsa, Allah tebarek we taala şerigatyna amal etmeli. Inşallah. Hop, Jebraýyl jan senden hoş eni. Bolýar, jazakumullah, hayyakumullah, salam aleýkum. Baş etýän bolýar. Hany, han oglan, sen işiň bolsa aýdyp goýaň. Aleýkum salam. Han oglan gowmy? Salam. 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 Jan gara Aşura namazy diýýärler, şuna näjire? We de türkmen Nädeki? Şu kitaby ýerinden alaýyn. Şu kitap Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň kitaby şi. Mejmu Resail diýerler şuňa. Bütin türkmen sähra-da şu kitaby kabul etdiýär. Şuň inelekem bar ahym, El-Atharul Merfu'a fil Ahbaril Mewzu'a diýip inelekem bäşinji jildinde şu bütin türkmen ulamasyny okyp başarýarlar. Şunda bärden bejerilen namazlary sanapdyr, biri Aşura namaz, biri Leýletul Regaib, bilmeýän biri bar ahym ol ýaňy Erjebaýyň 20 ýedisinde başga bir namaz. Şuňa meňzeş buýrulan namazlar kitap boýunça ýok musulman doganlar. Bärden bejerilen namaz, kitapda ýok bular. Bärden bejerilen namazy biljek bolsaň bara, bärden bejerilen namazdan bir has alamaty bar özüniň. Has alamaty näme? Haýsy bir namaz eki gelip şonda iki rekat oky, dört rekat oky, bär birine bäş kul huwalla, onda ýedi däne falan, falan diýip aýtsa, bil şo bärden bejerilen namaz şo. Sünnet boýunça, şerigat boýunça nefil namazda sen halan jylaň okymaklyga dessur beripdir. Amma şo gadyr namaz barda, Gadyr namazy diýip tüdägäne şerigatda namaz ýok. Gadyr gijeleri ybadat gijesini näçe okysaň oky, iki rekat oky, ýüz rekat oky, bilmän 50 rekat oky, on rekat oky. Ýöne şu iki rekat okaýanda-da gadyr namazda palan zat goşmaly diýen gürrüň ýok. Öz öz boýnuňa goýupdyrlar. Alhamdan soňra ýarym para goş, bir para goş, on para goş, öz elindäki zat. Ondan bu aşura namazy diýýäniň bu bärden bejerilen namaz, bu dogry däl. Ya boldy eliň agyrmasyn hafyz. Bolýa görüşelim. Allah ýaranyň bolsun. Bolýa bolýa sag ol. Assalamu Ya Allah. Salam aleykum. Waleýkim salam. Lan olam gowmy? Halam. Alhamdulillah. Sag mı? Ýagşymy hal hal? Alhamdulillah. Jan garabot işiň bolsa. Ahunaý bir zat sorajakdym senden. Jan aýt göräýin, bilýänmi? Men hamana mesal men ogurlyk edipdirin. Şony berjek. Tarapyma barýan mesal men aga seň falan zadyň ogurladym. Mesal goýnuňy ogurladym, bugalamyňy ogurladym. Ozam o tarapda diýýär mesal haçan ogurladyň? Mesal on ýyl mundan aňyrda. Ozam mesal diýýär goýun her ýylda näçe däne guzlaýar? On däne. Iki ýylda näçe däne bolýar? Şeýdip alyp bilýärmi? Ýok gardaş o jüre bolmaýar. Şo goýuny kesen şondan indi özüň mesal urduň men hem mesal urasym gelýär. Bir musulman doganymyz. Bela nisbet nebsiniň ugruna biriniň malyny alypdyr. Bir ýyl geçipdir, iki ýyl geçipdir, üç ýyl geçipdir. Şo günüň gyýmatyny tölär ýa şu gün şoňa bir sygyr berer. Ondan edafa zat däl. Şony o nä bilýär, şo sygyr-da şaýat ertir ölsün oň öýünde. Ol guzlamaklygy bir ýagyny zat däl, ota haman palança guzlar diýip bilýäňmi? Ol öz akylyna görä bir zat diýipdir. Haýsy bir adam, haýsy bir adam bir zady ogurlan bolsa, soram toba gelipdir dämi? Şoňa berjek bolsa, şoň manasyny dogry özün bermeli. Sygyr bersin, şo mukdarça, goýun bersin, şo mukdarça. Ýokmy, şo günüň gyýmatyna şu wagt näme, nähorm düşýär bilýäňmi? Hamana şo wagt iki million düşjek, indi bäş million. Şo mukdar sygyr, bäş million şoňa sygyr alyp ber. Gyýmaty ruz bilen bir dänäňkini bermeli. Berekella. Gyýmaty ruz bilen bir dänäkini bermeli. Boldumy inşallah? Üç däne alan bolsa üç däne. Üç däne bersin. Oň aýtýan gürrüň olar Jan. Mesal indi oň ejazasy ýok. Mesal men palança däne bolýardy diýip palança däne alman, ha? Ýok, şerigat boýunça oňa halal däl. Meger ise tarapyň özi palan näde men seň goýnuň şony aldym, hom ol alanma alanym şerigada şony diýýär, ýöne öz göwnümden saňa muny berjek diýse, ol aýra gürrüň. Emma ol özüne hak gaýyl bolup palança bermeli, bu dogry däl musulman. Hop, indi mesal, men mesal ozal ir mesal bir işi edipdirin, peşiman näçe ýyl bärde. Mesal indi ýöne mesal özüm gorkýan barmana, utanýan, şerm etýän. Mesal şoňa barmany, diýmäni şoň haýryna diýip berip bilýänmi? Ýa hatda Eger tarapy tap Eger tarapy tapmasaň, hamana Terana bir karhanada işläpdir, bäş ýyl, dört ýyl, soram gönden barany göçüp gidipdirler. Ýa haýsy bir ýerde biriniň malyny alypdyr, soram tapman diýýär. Tapmadyk bolsa, şerigat boýunça şo bendäň haýryna sadaka bermeli. Bilýäňmi, şo bendäň haýryna sadaka bermeli. Bir zat tapan bolsaň. Ýa sen ogurlyk ogurlyk sorapdyňmy ýa sen şu wagtda-da? Ogurlap soň tapman diýip otyr. Ýok. Ogurlyk sorapdyr. Men bilýän tarapymy. Aha. Ogurlap alypdyr, bilýär kim. Utanýan. Ha, şeýle. Indi wede, eger bar ahym ogurlapdyr, Hudaý saklasyn, tarapda tanyýar. Eltmäni gorkýar, ýol kän da. Ýol kän, dost bar, ýar bar. Ondan soranda, bärde bäri başy Bir şmara kart bar-da arada. Bir benähwi şoň şmara kartyny alakanam şo mugdarda kesen maragyny gyýmet turuzýan haýçym ýanak şoň hesabyna inşallah gönderip goýbersin muşkil halla inşallah. Bes hetmen barmaly şoň öz ýanyna. Barmany berip bolmaz. Bar bolsa özüne berersiň, ýok bolsa waryslaryna berersiň, yzyndaky galanlara berersiň. Bilkul ýok bolsa bilýäňmi? Ogurlapdyr tarap, a sen tarap kimligi belli gidipdir indi. Onda şo bendäň haýryna sadaka bermeli. Eger geljekde tapylasa şoň eýesi, onda palan näde şeýle şeýle, men-ä seň özüňe berjekdim. Ýa Bäher nebi habar iberýär. Men seň berjekdim, seni tapmadym. Seň haýryňa sadaka berdim diýse. Aý bolýar onda Allah kabul etsin diýse boldy. Bolmasa o sadaka seň özüňki bolýar, sen o bendäň hakyny ödemeli bolýar. Boldumy inşallah taala. Boldy eliň agyrmasyn. Durma Allah ýaranyň bolsun. Hop. Teswiri beýläk düşüpdir. Agay Nurmuhammet ata kümmetden. Nur däde geliber. Sag bol. Teswiri beýläk düşüpdir. Teswiri dogurlaýyn. Dogurla. Ala ala ýamaşgana daýy bagyşla bolmady. Bolmadymy? Hop. Ýo ýo ýo. Sen onda ýene biraz sabyr et onda. Men başga wagtda banda ony göwün getireýin. Belki seňki de bilen bileje bolar. Eý Hudaý. Gelmäli gyrak boldy. Gel pälwan. Sesiň gelenak, özüň uçunaňak. Zahyran bu musulman doganymyzda täze öwrenji ýalak goýa men ýalak. Kän ugrun bilenak. Haý Kerim Hiwaçy. Bilmedim internetde muşkil barmy? Hop, aý Arman. Inna lillahi we inna ileyhi rajiun. Gije nätdi bi? Agay Abdülbasit Ermişimi? Ne ýokdy sualda? Sual bipursa zaşti. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleyküm assalam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Befarmayın. Asman, Allah kuwat diyeyim sana. Salamat bol. Gowmy özüňiz? Alhamdulillah, salamat bol, sag bolun sana. Bir ýerik baýa bir gowja internet bolsun basyn. Esat bir sualymyz bar biziň. Bir zatlaryň sohanlanylarynyň birini eşitsemizde, e, Live-laryňyzda birini eşitsemde, be kunu ma'as sadikin barada aýy kunu ma'as sadikin barada bir aýtdyňyz ki, bir entek meselem ulamalar ike hakykaty bilip meselem bir zatlary okaýarlar we şo bilen zatlaryny merdime aýtmaýarlar. Hop. Bilen zatlaryny merdime aýtmaýarlar. Oham meselem merdimden çürim ýa meselem bir Bir neferiň ýanynda gowy görünjek bolup ýa merdiň ýanynda biderek görünmejek bolup ýa bir neferlerden bir intizaraty bir zady bolup şo zady etmeýärler meselem hagaýygy aýtmaýarlar-da. Oňam şula kunu ma sadykin ne? O adam ýeke meselem öz bilen ylmyny aýtýa, şola kunu ma sadykin diýdiňiz-de. Oňam indi biziň zehnimize bir sowal geldi ki, şi sedagatly adam o adamlar ýeke meselem barda. Öz bilen ylmyny merdime ýetirýä, şijirek adam hemme fergalerde bada. Hemme ferga, iki däne ferga iki meselem biri-biri bilen muhalefet etýä. Şo fergaň ikisinde-de bolýa şujirek. Oham şuny näce teşhis bermeli biz ki şo haýsy birinden tebeýet etmelidigini. 119-njy aýat Sure Tobada aýdyp duran aýatyň Iman ittakullah Allah Taaladan gorkuň we kunu ma'as sadikin sadyklar bilen boluň diýýär. Tefsiri seň aýtýan jüreňde kez okuýan ýetirýän bolsun. Tefsirine tefsir Teberide gelýär, muhtelif tefsirlerde gördüm. Şu formulýa ki aýtýan kefi bilen öwretýän ylmy bilen bolup berşi deň gelsin. Haýsy bir alym, Rabbani diýip aýtýarsyňyz şoňa, çyn Rabbanilyk çyn bolsa, aýtýan kefi bilen, öwretýän ylmy bilen, okuýan ylmy bilen. bolup berşi deňlesin. Neňki fakat aýtsyn. Aýtýarly eken, belan söz bagyşla, serfem bilmek däl. Serfem bilmek diýgeni gata bela teşbih ulema, iblis-e alym. Şygadyr ylmy barmyşdyk, lakamyna tawus-y melaike dakypdyrlar, perişdeler der hödürmişdik. Emma şoň bilmekligi peýda bermäpdir. Şo näme diýip, soran şu bilýänden çykypdyr. Biz onda sadykynly ol bir adamlar eke, aýtýan kepleri bilen, şonuň okuýan ylymlary bilen, okytýan ylymlary bilen bolup ýörşe amal deňelsin, amal. Şon amal adam saýlaýar, bilýärsiň. Ha, diýen, tas diýen kes bilen amal ikisi deň okymalylar, dogry dälmi? Ikisi jur okymaly. Oham maňa saňa-da sadykly kim, biz Ymam Azam rahmetullahi aleyh mezhebinde-de Şu mezhep boýunça her kim ders berýän bolsa, kel hem-de şu wagt siz okaýaňyz, biz okyp ýör. Siz-de şu Hedaýany okaýaňyz, siz-de şu Rewakaýany okaýaňyz, siz-de Tefsir Jelalini okaýaňyz, siz-de Meşkat okaýaňyz, siz-de Tefsir Akaid Nesewi okaýaňyz. Şu okaýar. Şu adam bolýar-da şeýle. Olam şu arada kim sadyk kim şu okaýan zatlarymyz bilen, okaýan zatlarymyz bilen bolup geçimi deň gelse, şola sadyk. Ýogsam şoň arasynda gürrüň bar. Bel. Bel, eliň agyrmasyn, salamat boluň. Ege, wagt bolsa ýene-de bir salym batdy. Seň kelläň saçyň ehtiramyma aýdagy ýene bir. Salamat, sag bol, saňa nähili? Bir e, zatda e, aýy dada Hazreti Musaň barasynda bir aýy Kuran gelýändir. Näme ol? Munda aý. Ma manysyny aýt. Manysyny aýtyp ber. Çatyrykdan aýryldyň näme talyban? Bir muşkil peş geldi musulman alym doganymyza. Hop, başga musulman dogan orta geçäýin. Hop. Zahir görünip durşy. اینجا یکی از دوستان تقاضا کردن که ما فارسی حرف بزنیم عزیز مشکل سر اینه که در قوم ترکمن ما اون اشخاصی که به نسبت این سخنرانی های مسائل دینی طبق مذهب حنفی برای عموم ترکمن ها بگن اینا تعدادشون متاسفانه زیاد نیست و خصوصا اون اشخاصی که در فضای مجازی دارن روی مسائل کار میکنن تعدادشون خیلی کمه اهل حق در ترکمن سرای ما کم نیستن ولی اونایی که بیان روی مسائل با زبان فارسی حرف بزنن متاسفانه میبخشید با زبان ترکمنی دارن حرف میزنن این به خاطر اینه که چون در قوم فارس الحمدلله ما مولانا خیرشاهی را داریم مولانا بهزاد فقیه را داریم خیلی بزرگان دیگر را داریم که اون الحمدلله اون خلع را پر کردن هیچ نیازی به امثال ما و مفتی مردان حالا اون چیشون که طبق تقسیمی که کاری که داشتیم ایشون گفتن ما فارسی حرف میزنن لذا ما خودمون رو گذاشتیم برای قوم ترکمن که ما الحمدلله در امت اسلامی اشخاص کمی نیستیم این ترکمنستان شوروی و در ترکیه در افغانستان در پاکستان خیلی جاها هستن که الحمدلله والمنه از قوم ما هستن و اونا منظر چین سخنانه هستن ولی الحمدلله به زبان فارسی خیلی از علما هستن که در این میدان الحمدلله این خلا رو پر کردن لذا از این جهته که ما خودمون رو گذاشتیم برای قوم ترکمن موفق باشیم خب آقای ناصر Bir göreli göňe gelýär. Alo. Salam aleyküm. Ahun däde. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Näme balam? Elhamdülillah. Ahun däde bir sualym bar. Aýt göräýli. Şu wagt bir nefer, misal bir ahun, ýa neme molla bolsun, misal rezgy ruzyňa, misal doga etdirip bilýäňmi? Doga etdireniň aýby ýok. Musulman dogandan musulman dogana doga etmekligi Musulman dogany musulman doga etmek beter gowy. Belki Pygamberimiz aleyhisselam hadysda näme diýýär? Siz diýýär, bigünä dil bilen doga ediň diýýär bir-biriňize. Bigünäh dil bilen doga et. Hudaý, bigünäh dil näme bolýar? Günä etmedik adam ýok-da. Onda men saňa doga etsem, sen maňa doga etseň, şu bir-biriňe bigünäh dil bilen doga etmeklik bu beter bir gowy zat, hiç bir irazy ýok ýa. Onam, onam şu arada mysal bir molla doga etdirýäň, mollaň-da wezýeti haraprak, oň şoňa eline bir zatjyk berip doga etseň, ryzgy-ruzyn birme pişreft etsin, işin pişreft etsin, şu zadyň kän zady ýok-da onda pes. Gowy-da. Doga etdirmede şimdi gynasakda türkmen il şuny ýaman öwrenipdir bilýäňmi? Şu wagt bizde-de şu wagt myhmançylyga-da gelende, oradan hoşlaşanda meh diýip dur. Muny näme aýyr ýok bolsun diýýän men. Ýaman öwrenipdir. Mesela gelende bana-da gelende görseň eliňe bir zat berip dur. Haýyr doga diýipdir bir ýöň barahym bir eliňe bir zat berip dur. Ýok. Şerigat boýunça bir zat ber. Mysal men egin-baş satýan da mysal şo mollaň görýän wezi bir möwet haraprak onam şoňa bir egin-başymdan berýän hem doga etýän meň ryzgy ruzym känelsin berekedim känelsin diýän şyň işgäli ýok dämi pes. Wada gözüňe döneýin. Sen etmeli zady etmäni etmeli däl zady edip duň. Etmeli zat näme? Hop näme? Sen sadaka berýäň Hudaý üçin. Hudaý Tagala Kuranda özi wada beripdir, her kim meň ýoluma berse, men artdyrjak diýipdir. Ertir agşam perişde bar doga etýär diýýär, Ýa Alla bereniňkini artdyr diýip aýtýar diýýär. Sen şo sadaka bermekligiň öz ryzk-ruzyň bereketi, oňa doga etdir diýmeklik bu bir ylahy bir zat. Hezreti Aýşe razyýallahu anhadan Hezreti Ämally gürrüň gelipdir. Hezreti Aýşe razyýallahu anha birine sadaka iberende, şo ýanyndaky kenizini ýa gulamyny iberende, bar şo gözde-de dur, maňa näme doga etýär? Şo dogany öwren, öwrüp gel ol maňa falan doga etdi. Şo dogany edip, şoň şoň hakyny bu doga şu dogany edermişdik, meň sadakam kyýamata galsyn diýenmişdik. Onuň türkmen iliniň ýalňyşy biz sadaka berýänden sen şu berýän sadakaň özi saňa kafi-da. Sen şu okaýan namazyň özi saňa kafi. Indi hop birine haýyr Ýöne sen şu berýän sadakaň oň etjek dogasyndan göňde. Şu Hudaý Tagala Kuranda muny wada beripdir, bilýäňmi? Ellezine ýunfikune fi sebilillah. Olar ki Allah'yň ýoluna harç etýärler, şeýle-şeýle şoň ejri bar diýýär, sogaby bar diýýär. We men ýukrizullaha kardan hasana. Her kim Allah Tagalanyň ýoluna harç etse diýipdir. Allah Tagala men artdyrjak diýip öz wada beren zadyna sen oňa doga et diýmekden gelişmeýär. Sen şu beren sadakaňa razy bol. Hop başga wagt birine doga et diýseň et diý, oň muşkili ýok. Ýöne sadaka berip doga et diýme. Şo sen sadakaň ondan göňde. Sen sonda şo sadakany berdiň dige sen Allatagala öz saňa aýşyň ýaly hulasa ýetirýär-da seni hemme zada arzuwyňa. Kuranda wade beripdir. Şo wada biz ynanyp barahym şo sadakaň bereketine ynanmaly. Boldumy inşallah? Dogry dogry. Boldy ýene bir soalym bar şu waşy boýuna diýä zat dak bir şu bokurdagyňa zat dakýaňda mysal sen aý zynjyr bir ala jüýp şu zatlary dakmak-da dogry däl diýýäň dogry dälmi? Hawa dogry däl kitap dogry däl diýýär Hidaýa diýýär dördünji jildinde Faslun fil lubs bar şol şonda kawluhu er-retimi diýip bir gürrüň getiripdir Allama Leknur hem-de şoň gapdal haşiýasynda alajadyr gözbaşdyr ýylanbaşdyr dadrandyr şu gözbaşdan dakylýan zatlar bar Hudaý saklasyn şo ulakan günäkärçilik diýipdir Dakjakmyň? Men şo. Hany, dakjakmyň? Çyn şerigata amal etýän alym ahundan doga al, dogaň daşyna öwünçäge bir peresik dola. Mamany ýa pengoen ýalak ýa bolasa bir muşemme. Onuň daşyna üç gat parça dolaýarsyň, oglanyňa şony ýa ak nah bilen dak, ýa gara nah bilen dak. Ala nah bilen dakma. Dakjak bolsaň şo dogany dakmaly-da. Bu bärdäki nahydan bir zatdan bir zatdan peýda ýok, belki, olakam bir günäkärçilik bolar. Bu zatlar pygamber kafir etýärler. Dogry dogry. Ýa şoň şoň dilini saklajak diýenler şu zady kafirlik pygamber edermişlikde. Pygamberimiz şoň ýere doga goýup, ona çüflemeklik, okyp çüflemeklik sen öz oglanyňy felak oky, nas oky-da çüfle. Meriz bolýarmy alham ýezheb oky-da çüfle. Çünki awwal äň bilen ýok başarmaýaň çüflemekligi. Hulasa bir dem düşür diýen ýaly türkmen dili doga kabul edýän adam barmy? Sen şonda doga alsaň-da ýaňky dakanyň aýby ýok musulman dogan. Şoň şoň ýerine mysal men kelemeýi Allany daksam näzirek? O-da günäsi barmy? Ýaňky aýdanym o-da haýsy bir Allatagalanyň ady, aýat, dini dogan dakjak bolsaň bir zada, şoň daşyna öte ýelinjik aýlamaly, çyg zat siňmesin. Daşyna üç gat parça etmeli, tikmeli, onsoň deşi bir zada girende aýby ýok diýip ulamalar fetwa berýär. Hemin türi dakmaly däl. Boldy. Bir ýanyňa-da bir barjak-da şu namaz okuýamyzda biziň zehnimiz şu bişter namazda bolanak, zehnimiz hemişe başga ýerde, şoňa-da bir inşallah ýanyňa bararys-da bir. Görüşeris. Sebbi Azer inşallah üç gün ýene etikaf jelesäm bar, şu gün geldim etikafdan. Sebbi Azer ýoluma salýanda inşallah. Doga ediň Allah tebarek şoňa towfyk bersin inşallah. Bolýada inşallah sag bol ahunlar elden alman. Allah ýaranyň bolsun bolýa. Bol bolýa sag bol şol. Maşallah gel Şahapjan göräýli gelýäň göňe. Salam aleyküm. Aleyküm selam ve Şahapjan gawmyň? Gawdam Allahum ne ýaşdymy? Elhamdülillah. Haýsy waka kümmetmiň, akgalamyň, bendermiň? Men garynjyk tajyka. Jan, Şahapjan işiň bolsa. Ahunzade men ýaň ýakynlykda bir live-da bir zat eşitdim, heory pikirim harap etdi. Hawa. Muhammet pygambaryň zamanynda jeň bolýamyş. Sallallahu aleýhi we sellem. Hawa. Onam şonda kafirlerden berde alýamyşdykle, heleý, erkek parh etmeýär. Dogrudyr. Onam şo heleýleň alan heleýlerini biduni nikah nezdiki etýämişdikle, dogrumy şe? Kuranda-da aýaty bar. Şuny bilmeli ki berdedaryny yslam yslam getirenak berdedary gabl az islam bar. Bu yslamyň döreden zady. Ony soranda muň gürrüňi uzak eşidýäňmi? Sen inşallah ýagny daýrekden gelersiň şu berdedaryň hakynda ýa telegramdan gelersiň ýa instadan. Instadan tapsam instadan ibererin inşallah taala. Muň gürrüňi açyklama bir on on bäş 20 daga bu gürrüň bi. Berdedary bir zat edýär ki yslam döreden bolsun. Gabl ez yslam barmyşdyk, yslam dabaýylynda nagadar da muşkilatlar bar, şo bir jamae da, bir muhit, bir keşwer. Sen alakanyň sen ýurt eliňe gelende bir ordan hemme zady aýryp bolmaýar. Bemurur zaman yslam gelip bilen berdedary nabud edipdir. Kenizdaryny nabud edipdir bilýäňmi? Bir rahy islahy goýupdyrlar. Inşallah sen şo gürrüňe gulak assaň, inşallah sen jogabyňy alarsyň bolýar. Şon ýoham bi laýwyň köp wagtyny aljak. Muňa bir 20 dagada gürrüň bermeli. Ýöne şuny biljek, Kuranda aýa barmy şonda? Kuranda syrahatan aýa bar. Ew ma melekat eýmanuhum bar. Kenizler ikisini alypdyrsyňyz diýýär. Syrahatan Kuranda bar. Bäşinji paraň baş şagyrynda-da bar. Sure-i Maarişde-de bar. Sure-i Mu'minunda-da bar. Şu kenizler hakynda gürrüň gelýär. Kenizlik ýene ýaňky aýdan gürrüňe kemi öwräp durmaýyn. Bu yslamyň döreden zady däl. Gablel yslam meşrubat el-küli barmyşdyk. Gablel yslam helilere baran zulum etmeklik barmyşdyk. Gablel yslam onuňkiden heleý almaklyk barmyşdyk. Gablel yslam nagadar mesaýyl barmyşdyk. Yslam gelip şu mesaýyly hal edipdir, bilýäňmi? Bu-da şol hal bolan meseleleriň biri. Hop, boldy Şamjan. Allah ýaranyň bolsun. Allah sag bol eliňe. Hop. Başla musulman doganym. Tüwelemeden, tüwelemeden. Sepdäki duranlaryň özi 40-50 nefer bar. Agay Abdülbasy Ermişi. Muny ki ýaňgurdyk ahy. Ýene bir soragym bar diýip. Ahun aga sen ijaza ber bu gezek bize. Ya Allah'ım kabul et sen. Salam aleykum. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Han olan gavmın. Salamat usta, gawmy halyň? Elhamdülillah. Tamam. Teswir Can garama gelmeýär maňa. Can. Teswir gelmeýär seňki. Bilmeýän. Ýa sen duran ýeriň garaňky. Hawa. Zeýif, internet zeýif bolmaly. Şu wagt oglum bir peýam berip dur, internet zeýif diýýär. Hop sen sesiňi Başda aýryp dur. ussat usuly fiqh tärifi näme bolýar maňa bir aýdyp berseň. Usuly fiqhyň tärifi. Usuly fiqhyň tärifi, usulyň hakynda bilen kitap Hawa. ýazarlar. Usulyň hakynda. Otam ähli sünnetde 4 däne esl bar. Biz Ähli sünnetde 4 däne Hawa. esl bar. Kur'an bar, hadis bar, ijma bar, kyýas bar. Otam şu Kur'any yslah etjek bolsaň, Zahyret delalememi, zahyret delalemi, eşaretun nasmy, delaletun nasmy, ybaretun nasmy. Nagadar ha gürrüň çykaryp durdy şu Kuranyň özünden, alakanyň Kuranda bar diýip bar ahim bir höküm türtmändir geçen fukala. O hem eýle şu şeraýetler ki Kuranyň üstüne ýördüpdir biziň fukalamyz, hadisiň üstünde de şo mesailde. Sesiňe gaty wesl bolýar ussat asly. Ýok haýyş etýän. Hadisiň üstünde de şoporym, aý hadisi ortada bar, şu höküm şundan bar ahim, Barahym delaletun nasyn sabytmy, işaretun nasyn sabytmy? Şo bir marahym başga suratynda sabytmy? Şudan soň gürrüň edipdir. Soraňda ijma bar, soram kyýas bar. Kyýasyň öz hakynda-da nagadarha furuat düzülipdir. Şu dört däne esliň mebnasy bilen arada fukahalaň istinbat etmesi üçin goýan ýoluna usuly fykh diýerler pälwan. Aha, pes şol dört däne derwagy edewaty usuly fykh şu dört däne. Berekella. Esli şu dört däne bärde fukahalaň elbetde her fakyhyň-da özüne görä bir has bir tertibi-de bolýar-da. Amma Hanefi mezhepde bir has tertip bar. Şafii mezhepde has bir tertip bar. Şu zatlar sebäp bolýar hökümleriň muhtelif bolmaklygyna. Esli şu dört, şoň üstünden mana hem Kurandan, hadysdan, ummaty yslamdan bolan mesaillerden höküm çykarmaklykdan düzülen kitaplara goýlan düzgüne şoňa usul fykh diýerler. Dogry. Ýene bir salym atdy bagyşla ussat. Şu Gözüňe döneýin, aýa sen başda-da Kuranda ýa başga. Men şu bir soragyňa razy bol, başda-da göz edip durarlar bar. Bolýamy inşallah? Bagyşla, sen men bagyşla, Hä, bolýamy tamam gözüňe bagyşla. Salamat bol, sag bol. Soraga Haýyş soram etdim, boldy. bolýar. Osman doganyň gelmesi kyn boldy. Moşaber penjä don getirjek boldum, bolmady. Ýene urup göreýli. Internet zahyran zeýif ýalak bolýar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamat ýokmy? Ýagşymy hal ahwalyň? Şükür elhamdülillah. Ussat gowum howa. Elhamdülillah. Şükür sesim barýamy? Sesiň gelýär hawa, kepla. Biz obada metjide namaza gidilýär-de bilýäňmi? Hawa. Şonda agşam namaz, ikindi namaz bilen agşamyň arasynda oturyp, dünýäň gürrüňidir, ýa hiç bir gyýbat, ýa biri geçip barsa, şonuň her haýsyna at dakynyp, Eý, bu eýle, bu beýle diýip gürrüň bolýar. Dogry. Şu nädire şu metjitde gyýbat etmek nähili şuny soraýyn diýdim. Gyýbat ha näme? Her bir musulman bilýär, gyýbat bir haram zat. Gunahy kebire. Allah teberek we taalaň Kuranda Eýuhibbu ahadukum en ta'kula lahma ahihi diýipdir. Ýagny siziň birden biriňize gyýbat edip dursaňyz, eýni Öz musulman doganyň etini iýip duran ýalak diýipdir. Indi günä-de ta günä mekana görä fark etýär. Biri öýünde gyýbat etse, metjitde gyýbat etse, musellem ki metjit indi Hudaý pygamberiň dininiň gürrüň bolýan jaýda. O tabyr gyýbat etmeklik mundan beter telekeräk. Bolsa musulman dogan bu bir ulkan günäkärçilik. Mundan toba edilmese bi häki-de onuň munuň Horjuny doldurma-da, namaz okaýar, gybat etýär, sogap gitýär, oň hesabyna. Eý, şu apparatyn oturan ýerinden pul geçirýär-de onuň munuň hesabyna. Wagty bir adam sogap iş etýär, namaz okaýar, metjide barýar, o tarapdan diline gaýym bolmasa, şolar ýekan-ýekan onuň munuň hesabyna geçirip duran adam-da. Onsoň şo taýdan biziň ulakallarymyzdan bir nakyl bolan gürrüň bar, galyben Ymam Azam rahmetullahi aleýh aýdanmyka diýen. Men eger bir adamy gybat etmeýän bolsam, enemiň gybatyny etjek diýipdir. O näme diýip, sogaby şoňa barsyn diýipdir. Onuň şu taýdan bir gaty günä. Onuň üçin mesjitde gyýbat etmek da gaty biderek muhalin. Beter biderek. O beter najur zatda. Başdaky mekanlardan da mesjid mübarek ýerde. Mübarek ýerde bir şey etmek de bir ulkan günä. Eliň agyrmasyn. Sag bol inşallah. Bolýar haýyş etýän. Allah ýardam bolsun. Bäzen bolýan soraglara şaýat her musulman dogan şuda näme diýdi-a diýýäň. Şunda sorap bermelimi diýen diýersiň. Hemme kişi öz setinde görmeli-ä musulman dogan. Şaýat tarap sen täze şu mefahimi dini bilen aşna bolup beren bolsun. Şaýat gapdalynda biri sordy diýip duran bolsun, ahunyň agzyndan eşitjek bolsun bilýäňmi? Hemme çok goýan bu zatlary geň görüp ýani gyn görmeliler inşallah taala. Kop wagtymyz hem taryban bolup bardy, bir sagada golaý boldy bi. Ahyrkyny inşallah taala ýene şi ahun agaň hormatyna guraýly, berkemalla ahun aga gelasyn. Selam we rahmetullah. Salam atyrsyň. Salam aleyküm. Ussat ýagşymyň? Bagyşlaýaň guşum hamuş boldy. Sorajak bolup durkam. Bir zatda ýaňky aýdan zat suraňyzda Hazreti Musa barada zat Hazreti Musa diýe Kalu harra Musa saýka diýe Musa diýe ýykyldy diýe bir saýka halatynda diýe-de. Ohm şu saýkany bihuş diýip manyda berýärler. Ýöne şu zatda Mojamul Wesit diýen zatda lugatnamada men şoň manysynyň içinde bihuşy-da gördüm, saýka zedäni-de gördüm-de. Ohm şu saýka Awa. Şu saýka zedäni-de gördüm. Ohm özüm-de sofulaň içinde we kän adamlardan gördüm. Meselem, kän adamlar bardy ki, şu mejalesi zikirlerde gelenlerine äwwelin jelesetdi, ýagny özüm getirdim-de, özüm getirdim jelesi zikre şerket et diýip, o hulasa öz dosty aşynamyzy getiremde, şulara bir halaty geldi, bir meselem bir öz ygtyýarlaryndan çykdy-da, ýagny tarafda äwwelin srisitdi, meselem äwwel başy gelip görende zady ýokdy. Om şulardan soňram her her gaýsyndan jeleseden çykanlaryndan soňram bir soraşdym-da, Çünki saňa gelen halat näme halat diýdim-de. Diýdi bir Allah Tagalaň bir yşky geldi diýdi-de. Allah Tagalaň bir yşky geldi diýdi. Ýöne şu yşk gelende diýdi, özüm kontrol edip bilmäni, biri aglady, biri bökdi, biri gygyrdy. Her gaýsy bir halaty kök etdi-de. Ohm şu şu bir-birine repti bolup Mojal Wasitden bir zat gördüm diýip Kur'an tefsir etmek dogry däl-de. Mojal Wasitden ola bir özüm mojal mojal Ýok, men tefsir edemok. Ýok, ussat, men tefsir, men tefsir edemok. Men zat öz tejribäm, putada öz tejribämi görýän. O tada-da şony gördüm diýen. Şunuň ikisini indi sizden soraşyp durun-da. Tefsir makbul. Ýa-da fesaika Musa şol bihuş boldy diýýär şo tada. Äsli şo gürrüň. Ondan sorak, seň aýdýan soragyň ki adamlarda bir halat gelsin, bir zat gelsin, Ki şo bilen ýürege şowk gelsin, muhabbet gelsin bilýäňmi? Eger sünnete mutabyk şeriýete baran bolsa, şerigatyň ugruna gepben tobuna oturyşan bolsa, şo bilen bir jezebe biygtyýar tutan bolsa, oňa hiç kimiň inkary ýok. Emma gynansakda men seni indi haýsy jamaatlygyňy bilemok, gynansakda şi mantygy Türkmensahrada sopçylygy ki men görýän, gynansakda men sünnete mutabyk göremok dogrusu. Şoň topçulykda awal başdan etigat möhüm. Ikilenjiden logma möhüm. Gynansakda türkmen iliň topçulygynda aýy, gyrky, ýüzi ili iýmeýän pir tapmak gyn. Dogry däl diýen tapmak gyn. Düýn öňňin-de biriniň gürrüňini eşitdim. Gawrak-gawrak aýtjak bolýar ki, ýöne munyňyz-da gawy diýýär. Ýöne garyplara beriň diýýär. Ozal wagty ki ýaňky Baýezid Bessami rahmetullahi hakynda Tezkirül Ewliýada gelýär-de. Tezkirül Ewliýada gelýär, şonda bir adam getirildi diýýär, sandyraklap dur diýýär ýanynda. Jezebesi beter güýçli diýýär. Oňa Baýezid muňa näme bolýar diýipdir, onda şeýle-şeýle, jezebesi beter güýçli, saklap bilenok özüni. Onam şondan bu meň ýanymda bolsun diýen gürrüň bir üç günde ýanynda boldy diýýär. Soňam elle näme ümsümlik bolup otyr diýýär. Onda näme bi köşüpdir-de bi diýen ýalak hiç zat ýok, näme boldy? Onda Baýezid rahmetullahi şony aýdypdyr, Belansa bagyşlaň-ha, şuň logmasy haram içdik, jezebesi şeýtany içdik diýip diýýär. Onam aýtjak bolýanym, bizre halatlardan haklygy ýa nahaklygy delil alyp bolmaýar. Asyl öwçä biz şerigata bolup ýörşümizi gözlemeli, şerigat ugurda biz dogry durmaly, ozal gelýän jezebä biz hak diýmek bolarys ýa nahak diýmek bolarys. Gynansak-da bagyşla, türkmen ilatyna. Lukda takwa beter zeýif. Takwa ki dursun. Çün takwa diýenleri şöbheden gaçmaklykda haram bolamasyn ýalyda. Hanefi mezhep boýunça dogruja ýa haram ýa haram hökmünde bolup duran marahim mekruh tehrimi ýa haram haram hökmünde duran tagam meýiti iýilýä, ämin diýilýä, kabul bolsun diýilýä. Ony sawçylyk neýlesin musulman dogan. O jedeba nähili marahim oturyp gürrüň edip bolar. Hop Allah ýaranyň bolsun. Yo biziň sualymyz şu hudu şu halatyň öz barasynda da näjirik şahsyýetde her adamda bolup bilýär ki mesela aýtýana jedebe eger hakgany bolsa ýüregine şowk düşüp Hudaý Tagalaň göresi gelip jenneti göresi gelip aglasa gygyrsa gaýry ygtyýary bolsa biz oňa gürrüňimiz ýok emma şi bärdäki şu borum üfleýändirler Seýfiýe doganlarymyz Şu bir teweccüh edip, şoňa barak adyny feýz akypdyrlar, bu külen yslamy zat däl, dini zat däl, meň aýtýan zadym däl. Eşrefeli Tanewi rahmetullahi aleý Besairul Hikme diýen bir kitaby bar, urdu zabanda, şo şony ýazypdyr. Molana Muhammed Umar Sarbazi rahmetullahi aleý-de şony barahyn terjime edipdir. Şonda-da syrahatan şo geligli soraň saňa iber diýse men saňa tapyp ibereýin. Şu külle şu teweccühi ki Seýfiýe doganlarymyz şol etýär ahy, barmaklary bilen şu tarapa täsir goýýarlar. Äsel yslamy zat de, dini zat de küllen. Ki gelip muň äsel gürrüň eder ýaly. Eger menzurun şu bolsa. Hop men wagtym dolup bardy, Pälwan bir sagat wagt da. Ýo, şu Sen maňa ijaza ber. Şu şu wagt meselem bir adamyň Bir bir adamyň bir ikije jümle aýtjak on tamam da. Şu wagt bir adama meselen madra bilmän durupdy aý bulan logmalar dogry dä diýdip meselen betbin bolmak gowy bir musulman adam ýa başgalara hoşbin bolmak gowymy? Iki gözüm bilen sen gel maňa aýt şu men pir diýip duran adamlaň içinde şu aýy gyrky ýüzi ýyla barmaýan bolsaň kim bar? Kim iýmeýä bir kim millete aýtýa iki sen närifi et maňa kim bar? Barmy? Menden sabamak. Bar bolsa aýt, men özüme gol berjek. Bar biziň bar. Ha, kim bar? Bar bi Biz biziň pirimiz bar, her bir sada biziň pirimiz bar, her bir sadaka, her bir zada görünip durmaýar da. Ýok, bäri o da. Her bir sadaka, her bir çagyryşykda gidip durmaýar. Ýöne aýada, aýada, aýada gitýär. Biziň pirimiz bar, aýada gitýär, aýada görünýär, aýat berakadam gaýtýar. Ýöne oturyp, meselem, aý, otuzynda, kyrkynda, zadynda gelip duranok. Dogry däli bilýän bolsa millete aýtmaýar. Haklyga deliller da şu. Bilýän bolsa aýtma bolar-da. Hop, her kimiň, ýo, göze, her Her göze her kimde siz ýanak tribon ýok da. Birinde tribon ba, birinde tribon ýok. O şu öz zat her kim öz zir nezerindäki adamlara mesul, hemme kişi mesul. Aýtdy, biz şunu kötükde ýaşap ýatdyk, şo bilen tribon ýok. Aý şo aý aýaly aýrylanda 3 gün diýip aýtdy, gardaş. Bütün Türkmenistanda şolar dogulman durdular, wehhabi bolupdyr diýip. Muňa tribon gerek ýa dost, şu milletiňe tribon. Şu fezaý mezaýda bar, bir bir daga bir keplesin, falan jelesi bir gürrüň bar, hemme gaýrat ýaly. Hop maňa ijaza ber dost men wagtym tökendi. Ba ijaza bagyşla bolyň. Bol musulman doganlarym. Allah Taala kabul etsin. Dünýä ahyret abat bolsun. Allah kutaýlar abat etsin. Assalamu aleýkum.